Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bidgatçylar Recep aýynyň ilkinji juma gecesinde okalyan 10 rekatlyk regaib namaz diýilýän namaz bar diýip musulmanlaryň arasynda şonu ýaýradýarlar. Hadislerde bu hil namaz barmy? Delili näme? Alimlerimiz näme diýipdirler seredip görsek, delil diýip öňe sürülýän uzun hadis getirýärler. Şol hadisiň içinde şeýle setirler geçýär. Kim Recep aýynyň ilkinji juma güni akşam bilen yatsa arasynda 10 rekatlyk namaz okasa we her rekatyna Fatihadan soňra 3 gezek Kadr surasyny we 12 gezek Ihlas surasyny okasa, soňra namazy tamamlanandan soňra Peýgamberimize plan hili edip 70 gezek salawat aýtsa, soňra secde edip plan zat diýse, ýygynden hem şeý diýip dile gesse diýip hadis dowam edýär. Bidgatçylar şu hadise esaslanyp Recep aýynyň ilkinji juma gecesinde akşam bilen yatsa aralygynda 10 rekatlyk regaib namazy okamaly diýýärler. Hadis alimlerimiz musulman doganlar bir agızdan bu hadisa toslama diýýärler we bu hadise esaslanyp okalyan 10 rekatlyk regaib namazyna bidgat namaz diýýärler. Mysal üçin alimlerimiziň bu barada näme diýenini sözlerini getirsek, Abdulhayy el-Leknewi El-Atharul Merfu'a fil Akhbar el-Mawdu'a atly eserinde şu hadisi dolalygyna getirýär we izinden şeýle diýär: "Haza hadisun mawdu'un bi ittifaqil muhaddisin." Bu hadis hadisçi alimleriň ittifaky bilen bir agızdan kabul etme bilen toslamadyr diýär. İbn Recep rahimehullah Lataiful Ma'arif atly eserinde Recep aýyna mahsus ýörüýte bir namaz ýokdur diýär. Recep aýynyň ilkinji juma gecesinde akşam bilen yatsa aralygynda kılınmaly diýilýän namaz batyldyr we toslamadyr diýär. İbn Hajar el-Asqalani rahimehullah Tabyinul Ajab bima warada fi şehr Recep atly eserinde şeýle diýär: "Lem yerid fi fadl şehr Recep we la fi siyamihi we la fi siyam şeý'un minhu muayyan we la fi qiyam leyletin mahsusa fihi hadisun sahihun yasluhu lil hujja." Recep aýynyň haram aýlar bolmakdan daşgary başga bir faziletiniň üstünligi bardygy barada, ýa-da Recep aýyna mahsus bir orazanyň barlygy barada, ýa-da Recep aýynyň gijelerine mahsus ýörüýte bir namazyň barlygy barada delil bolup biljek hiç ýyly sahih hadis ýok diýär. İmam Newawi rahimehullah Mecmu'at eserine şeýle diýär: "Regaib namaz diýip bilinýän namaz diýär we Recep aýynyň ilkinji juma akşamy gecesi akşam we yatsı namaz aralygynda kılınýan namaz we Şabanyň 15-nji gecesinde kılınýan 100 rekatlyk namaz bul ikisi bidgat bolan, munkar bolan bidgat namazdyr diýär. İmam Şihabuddin Abi Şama rahimehullah El-Ba'is ala inkar el-bid'i we'l-hawadis atly kitabynda bu hadisiň batyl we toslamadygyny we bu kılınýan namazyň bidgat we azgynçylykdygyny giňişleýin düşündirip geçýär. We İmam Ebu Bekir Tartuşi rahimehullah El-Hawadis we'l-bid'a atly eserinde bu namazyň hicri 480-nji ýyldan soň tapylandygyny we bidgatdygyny aýdyp geçýär. Raddul Muhtarda İbn Abidin rahimehullah şeýle diýär: "Matlabun fi salatir regaib." Regaib namazy barada bir bölüm. "Ve min huna yu'lam karahatul ijtima'i ala salatir regaib allati tuf'alu fi Recebin fi awwal jum'atin minhu." Ve şu yerden hem Recep aýynyň ilkinji juma gecesinde okalyan regaib namazy üçin toplanmaklygyň, jemlenişmekligiň mekruhlygy belli bolýar we enneha bid'atun, çünki ol bidgatdyr diýär. Demek musulman doganlar bu hadis toslama we oňa esaslanyp okalyan namaz bidgat we batyl namazdyr. Emma gynansak da bidgatçylar hatda mesjidlerimizde käbir imamlar Recep aýynyň ilkinji juma gecesinde okalyan 10 rekatlyk namaz bardyr diýip ähli sünnet alimlerimiziň bidgat we toslama diýen namazyny halkymyza öwredýärler. Peýgamberimizi sallallahu aleyhi we sellem gowurýan bolsak, peýgamberimize bolan söýgüýümiziň we oňa eýerýänligimiziň bir alamaty musulman doganlar onuň sünnetlerini ýaýratmakdyr we onuň ýoluny ýoýulmakdan, bidgatlardan goramakdyr. Öwretjek bolsak musulman doganlar sahih hadislerde gelen kän sünnetler bar, nefil namazlar bar. Mysal üçin tahajjud namazy, duha namazy, täret namazy, mesjid namazy we şu hili sünnette gelen namazlar kän. Sünnetleri ýaýratmalylar, bidgatlary ýaýratmaly däldir. We mundan öňki Recep aýy baradaky dersimizde musulman doganlar aýdyp geçdik. Recep aýy 4 sany haram aýlardan biridir. Ýagny haram aýlarda edilýän amallar beýleki aýlara göre has sowaplydyr. Recep we Şaban aýy Ramazan aýynyň açarydyr we Ramazan aýyny taýinlikdir. Şol sebäpli musulman doganlar Recep we Şaban aýlaryna umuman nefil namazy okamaly, orada tutmaly, Kur'an okamaly we başga da nefil ibadetlerimizi etmeli we köpeltmeli. Emma musulman doganlar asly we esasy bolmayan toslama hadise esaslanyp amal etmek bidgat bolýar we sowap gazandyrmaýar, beter günah gazanýar.
Misal üçin ýanky 10 rekatlyk bidgat namaz okanyndan gije turup 2 rekat tehejjüd ýa-da umuman 2 rekat nefil namaz okasaň has sogaplydyr. Sebäbi musulman doganlar näçe köp bolsa-da bidgata sogap berilmeýär we bidgat kabul bolmaýar. Emma azam bolsa sünnete laýyk amal etsek, şonu köp sogap gazanýas. Şonuň üçin gaýrat edeliň, imamlar, ahun molla diýip halkyň öňüne çykýan kişiler sünnet sogap diýip halka bir zat öwretmezden öň ilk şonu gowy anyklalyň. Sahih delili barmy? Alimlerimiz näme diýipdirler? Sahabalar edipdirmi? Selef-i salihin şunu halka ünnäpdirmi? Şonu gowy anyklalyň. Ondan soňra halka öwredeliň musulman doganlar. We Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýdi diýip hadis aýdamyzda şu hadis kulağımızda yanlanıp dursun. Buhari ve Muslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Kim bilkaslayın maňa yalan ýonkosa, diýmedik zadymy diýdi diýse, toslama hadis aýtsa, cehennemde yerine taýinlansyn diýär. Şonuň üçin ahli sünnet alimlerimiz diýär, bir hadisiň toslamadygyny bilip durup, halka şol hadisi aýtmak, şonu ýaýratmak haram diýerler. Çünki toslama hadis Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme töhmetdir, onuň diýmedik zadyny diýdi diýmekdir. Allah Taala bizi sünneti diýreldip bidgatlaryň öňüne geçýän kullaryndan etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.